Oo, Armes, Gowdura, tanadın mı? Yok tanımadım seni. Vay men tanan okmay mene, atı iksma mene, tanımadın ya. Ne diyeyim ay? Beni tanıdın mı? Ha? Ya hoşmadın mı ya? Yok. Tanan ok mu? Ya Yok tanımam. Suratına seyredip aşık boldum men sana eýnäli ýar gelsene yalan sözleme maňa meňim ýüregim bilen söýýär. Men şu gün wara ilkinjide gyýdylan süýdany edip gördüm. Sokoyma şolary. Limit 4 ýyla çykypdyr.